Salam aleyküm. Men Devran Habarsız Gan Mevleşi'nin 8. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, ilki bilen yetip gelen bir taraflık bayramımız bilen Tüysürümdün kutlayan bir taraf bolanımızda 25 yıl oldu. Nesip olsa inniki bölümü sıptırayman ullukan konkursa başlayat. Hem de dostlar təzirklere başlamamızdan ozol like, tesir, ağza, biliyete novatlar. Təzirklerimizin ilkinci sanını Amalia ile başlasın geliyor. Amalia'nın köymük klipi 1 yıl olmakka 1 milyon görülmeye ettiği berekerler. Men kendine saymak mi? Sana canımı vermek mi? Ya hayallerde gezmek mi? Saymak mi? Koymak mi? Men kendine saymak mi? Sana canımı vermek mi? Dostlar, häzirki täzelimiz olsa şu açık geldi Devletcan'ın özünden geldi. Çempion dünyanın ikinci promosyonu Bellator bilen şertnama bağlaşıptır. Yağışım Radov'u yakın günlerde Bellator'da garaşın. Başlayat kliplerimize Begenca Raz, Fit, Murati, Saylama, Go klip bolup olunlar. Yetmeli ol yangını sana, sen hakta yine sana aytmana. Dinle gel yadama, söylenim aytsan sana. Burada men yine seyredip mana, dinlemeni dinlep durma sana. Gürbesten bilen sesin esirey bana. Ferhat Solty, Murat Molla ve Yağışı komedi klip. 20 Ağustos. İyi. 20. Bir hafta da, bir hafta bir aydım yaptım ben tüyde. Bolu da. Bir hafta. Bir aydım, bir hafta diye pulana o. Aydım ayçak, aydım ayçak, aydım ayçak, men aydım ayçak. Aydım ayçak, ben aydım ayçak. Koyuver da. Aytmaydım. Yine tondan çıktım be. Vaqt çıkanmasın saklacak gerley tonu giyirim oktoz bir gidelim. Ferhat Attayf kim ulan aydımına klip ödülledi. Kim güneli ayçanım, kim güneli, min günemi, bu seyvede min günemi. Kim güneli ayçanım, kim güneli, min günemi, bu seyvede min günemi. Sökot Cumayev Azeri dilinden Nuri'nin bir neçe aydımına cover ediptir. Yalnız kalmış hemen yar men bu gece. Dağdan arana düştüm ben bu gece. Men yarımla görüştüm ay bu gece. Hacı Yadman Medv'dan canı sesse Ececan. Dünya dursun, durasın. Sen var ama Ececan. Manglayında bargasın. Sen var ama Ececan. Dünya dursun, durasın. Sen var ama Ececan. Dostlar, yine burada bellek geçesin millet dekabr ayında dine təzelikleri yükleyen aktivin olun, biz bile kalın, sürpriz neymediğini açacak ya. Karışın. MP3 şakacığımıza gelemizde Shadow Fit Türk rapçisi Hırs Rüyalar. Canı kovalar yarıdan başla. Yine olmalı tek renk. Her şeyi boş ver bana koş gel. Hayalim seninle bir gelecek. Buna destek ol çak dönecek. Hırs buldur. Batır Muhammedov'dan öymeli gelin. Duruşum mehir muhabbet, başım elin. Men mecnun rahmet, başım elin. Başım elin. Mekana Taif sen men kanatım. Benim sevgi kanatım, tut elimden söyle gidelim. Sen benim batım, arzular yeteli. Serdar Atacanov'dan taşlama beni. Tut elimden koyvermesin, kirkime verme beni. Söysin beni, ömürlük söy, var günlük söyleme beni. Var günümde, yok günümde, önümde sakla beni. Aşık yüreğimin milkimi, yalnız taşla
Instagram täzeliklerine gelemizde şeylerak video duş geldim seyredaydı. Туркменистан. Ваш флаг готов. У вас очень красивый и сложный флаг. Я вновь прибегла к маленькой хитрости. 5 орнаментов туркменского ковра означают 5 областей. Оливковые ветви символизируют нейтралитет Туркменистана. Yine bir täzelik İranlı Türkmen futbolist kardeşimiz Serdar Azmun orşa täze sözler öğrettir. Я так понимаю, вы забираете домой золотой мяч, который забили сегодня трижды в ворота. Желтый. Золотой. Ты желтый, колхозжан, не видишь? YouTube täzeliklerine nesip bolsa yetiştik 4-nji günü men barada beren soragylaryňyza jogap berjek oğudan video görünüşde size hödürler. Yine bir täzelik Batyr Muhammed hem de Avadan Halmedova YouTube official aydymçy düğmejigini alypdyr. Gutlaýar. YouTube sponsorluğu täze ýaşulan dostlarymyz Bayram Durdu Ağa Canov Yönekey tama Atacan Saparov Kreativ 2020 Bavorsa Rahman Mendes Gırmızı Hatamova Nur Muhammed Uralov Talant 666 Nega Sahat Çowdayev Melis Cumayev hemmeňize minnettar. Araňyzda bizim maddi ýagdaýda gollajak diýenleriniz bar bolsa Aş patsanlar ol kömeňe deň paldeşke deň diýenleriniz bar bolsa sponsorstva düğmejigine basıp gollap bilersiňiz. Emma iň möhüm aňsatjak gollo like tesir agla bilýärler. Jaňjak. Dring. Inni geldik iň gowy şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymyzda Perwan Halmuradowdan ailele. Olaya iyiciler dolunmazmın ürülmezmün bana yeni ailelem ayı günü taylelem dolunmazmın ürülmezmün bana yeni ailelem. Yeni bir köneleri ýatlalyp berdi bir dostluk. Dostun aynası. Araman çekmerin dostlarımdan Olar menin başımın tacı Büdürüse kalıracak min Yıkılsın kalıracaklar Dostsun aynası Diptirler hemmesi Düştük size Geldik Gıdıklıca şagajyklarymyzyň biri tesirleri okumaly şagajagyna. Geçenki bölümde birinji tesir ýa-da bayrak galanan dostumuz Esko Live mundan öňkü bölüm ýalňyşmasam ikinji boldy, birinji bolup bilmedi. Bu gerek birinji bolupdyr. Men bir media diýipdir. Esko Live gutlaýan, bize ýalmalygyna bilýän sen. İkinji bayragyň eýesi Cennet Orazowa goşky ýatypdyr. Melek Ejeme. Asmandan yere inipdir melek. Aslında ol men Ejem ekeni. Arasda yürekli nurany ýüzli şol melek edip käbä ekeni. Ýanymda elmidam gollog bolanım. Begenemde begenip mehrem gülönüm. Hemişe bagyşlap öwüt berenim. Şol melek men Ejem ekeni. Kalgyna ummasyz söýüsü wadyr. Ogudan gözleri wadyr. Mehirlije diýen sözleri wadyr. Ganatsız şol melek Ejem ekeni. Gelli doglan günü käbä janymyň gutlaýan men bugün mehribanymy. Sen meniň şu dünýäde ähli baýlygym, söýýän çäksiz melek Ejem janymy. Cennet Orazowa bize Instagramdan ýaz. Reka 24 şeýle diýipdir. Özbekistandan salam. Mediatama süper. Özbekistanly gardaşlarymyz salam. Dünýä godal Ermetova şeýle diýipdir. Gülüşüňe kurban Jane. Aýbölek Salamowa şeýle diýipdir. Döwranç krasaçyk zor güldüň ey, daje ekrandan ýitdiň. Ýüregim ýarly akyl. Andreyan Borisov şeýle diýipdir. Davranчик крутой парень и позитивный, респект, продолжай и дальше удивлять всех фанатов. Gülnar Paşeva şeýle diýipdir. Yine yetişmedim de Döwran aydaşlara menin birinji komentary ýazaýyn diýipdir. Garaşyň Gülnar ýazýança.
Emme garaşın Gülnar ýaly. Ha, Gülnar ýalypdyr diýip. Sulati müzik şeýle diýipdir. Maňa haçan nesip ederkä habarsyz galmak, çykmak. Dostlar, Sulati jigimide emmeni tanıyan yaş talantlar da çıkıptı. Yaş talantlarının arasında vardı. Sulati bir ihlaslı olan. Nesip bolsa yine azıcık tijençten habarsız galma da çıkarsın deyip bilýär. Taada talağın azıcık artdyrsan habarsız galmada da çıkarsın nesip bolsa. Dream şeýle diýipdir. Daragiy druzya ya Davran. Google işte şey deyip başlayın deyipdir böyle. Maltumulu halayımız şeýle diýipdir. Bu döwürde bizim keyfimiz internetin tiyliğine bağlıdır. Ha. Men pikirimce de. İnternet doňsa näre doňa. Dostlar, bölümü tamamlamamızdan ozal geçenki bölümün like'ı 1000'e de yetenok. Sizden haýsym şeherden geçip geçenki bölümü like tesir ýazyn. Hem de bu bölümü de ýazyn. Iňe sassa. Özüňizde goýja seredin. Hoş. Sağ olun. Salam aýdym, men Dewra gatgalyrdım. İlkinji sıranda Ammalya bilen. Ammalya bilen. Dra ýer turdum da men, ýer turdum da. İşte yine bir tezlik, yani ýer bilen öwrendim. Näme öwrendim? Account'dan bir Instagram täzeliklerinde şeyler video. Gellerini klip täzeliklerimizde. Birinci rasfit. Da ne tere diýme ekenim. Omy? Mamena malyan daşarda maşyny işleýär. Tip bolsa sereden gowdurdum mu? Dostlar, ilki bilen şunaýdasyn meler bugün täzelik gowdursan. Aylelem. Şo. Ayagını taylelem. Dostum. Aynen de. Ne türse dra. Dang bilen bolan o akşam bolýar. Dalş. Näde okudyň? Dalş. Arasy artdyr da gayrat etdi. Daragiýdir. Ýok. Dostlar, bölümü tamamlamamızdan mikrofon diýme. Inne gelmeýän kontrol et. Allah aýaladym. Bir bölümden üçe çekilermi? Media